Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 20-nji maýy. Ödekki gepleşigi men söhbetdeşlik görnüşinde geçirýän. Ha görüşüňe diýerlik aptalymda da biziň hemmämde tanymal belli diýip men umyt edýän, tanýansyňyz diýip umyt edýän Türkmenistanyň seýrek blogerlerden biri Şatlyk Şeýhiýew. Şatlyk hoş geldiňiz gepleşige. Salamu alaikum. Gowmy adaylan janyňyz sagmy, sag salamat ýörmüsüňiz. Ama Şatlyk siz bilen gürleşmärmizde köp wagtam boldy. Bir geçen Thomas ödara bir gurrun etdik, söhbetdeşlik geçirdik. Şolam men gepleşiklerimin içinde iň bir köp tomoş edilýän gepleşik boldy. Häzirki wagt 90 000 golaýrak şol 87 000 prosmotr aldyr. 87 000 ýanky tomoş edilipdir da adam tarapyndan. Ulam siziň şahsiýetiňizden görän adamlar tarapyndan gydyklanma döredýändigini anladýar. We siziň her bir ünsülen dinleýärler. Şoň üçin bu gedekki gepleşikde de bir gaýrat edip salikatlyrak gurlardyňyz diýip umyt edýän içinizde ýokynja ýer ýok. Onların wada berýär. Indi gepleşigi geçirmegimiň esas sebebi şu düýün iň soňky gepleşik boldy. Ýa-ni Serkan Özdemir diýip soňky wagtlar size bir hüjüm edip çykyş edýän Türkiýanyň bir raýaty bar. Şu size ýygyderli aýyplama bildirip gelýär. Bir näçe gepleşik etdi. Bir gepleşigini başga gepleşigine siz aýyrdypsyňyz. Sebäbi men şoň ikinjige de görjek boldum muny Şatlyk Şeýhiýewiň ardasy esatyna şoň gepleşigini YouTube aýyrdy diýip bir nime duran eken, ýazgy duran eken. Bira mesele bar. Ondan ýaňa dek düýnem şoň iň soňky gepleşigi boldy Serkan Özdemiriň. Men onam gördüm. Ýygyderli görüp gelýän. Indi şo Serkan Özdemir size şunu ýalyp pul owurlamak, kezaplyk etmek nimesinde günahyny aýplaýar sizi. Olam belli bir derejede hatda Jenaýat kodeksine de degişli. İki tarapyň hem Türkiýanyň hem Jenaýat kodeksine, Türkmenistanyň hem Jenaýat kodeksine degişli zat. Tebebi adamlar alla pul owurlamaklyk öýleýän jenaýat. Indi olam ýanky adamam şo meseleňi hem goýdýar. Siziň işiňizde dinli polisiýa berjekdigini haýwatat, ýani siz Türkiýe barsaňyz hamala şoň aýdyşy boýunça siziň eliňizde häzir gandal geýdirip sizi äkiderler diýip haýwatat ýa-da. Indi biri şu esasy gydyklanlar ýanda şu sebebi şu taýda pul meselesi bar. Hem adamlara wada berip adamlar ağlamak meselesi bar da. Indi size ýüz tutjak başga da adamlar bolup biler. Indi şol adamlar ýüz tutupdyr bilen öz aýdyşlary boýunça ýanky biraşy Serkan Özdemir diýilen Türkiýanyň raýaty biram şoň ýanyna bir zinan maşgala bar biziň öz watandaşymyz, ýerleşimiz aýna diýip. Olam bilenmok şu aýna şoň aýalym ýa ýöne şoň biznes partnerim onam bilenmok da. Indi kim? Gaýnenesi. Aýna gaýnenesi bolýar. Ondan şo Serkanyň özü bir türkmen maşgalasyna öýlenenler şeýle. Indi şo birazjyk açyklaşdyrsaň diýjek bolan. Häzir men şol düňkü gepleşikden bir görkedeýin, bir katany screenshot aldym. Şolar öz telefonuny siz bilen alşan hatlaryny taklapdyrlar da indi şonu görkezýärler. Indi şo tomoşaçylar hem göräýär. Ina umumyň şu taýda şu gepleşik, soňky gepleşik ine şu. Şatlyk Şeýhiýew çok gizli videosu diýär savçylyk we umman şolar ýa Türk hat beripdir da. Şu taýda şu Serkan Özdemir diýip bir öz kanalyny ýöredýär. Ine şoň düňkü gepleşiginden men bir screenshot aldım. Şu taýda size ýazan haty bar. Şol aýnaň ýazan haty bar. We Serkanyň däli aýnaň ýazan haty bar. Şu taýda näme görünýär? Geçen ýylyň 20-nji ýylyň 6-njy noýabryndan başlap şolar şedip size pul geçiripdirler. Şu taýda ýazyly iPhone Şatlyk telefonyň markasyny ýa-da haýyş diýär. iPhone X Pro yok diýerler Türkmenistanda. Sizem ýazýaňyz ine şu taýda ak fonlaky hat siziňki. Olam bolýar diýär, ruhsat berýär. Näçe gigabyte diýär, sizem 164 gigabyte diýäňiz. Ondan diýär Şatlyk 10 san telefon zaman berýär. Yine gerek bolardy, yine gelýär, yine gerek bolýar da ýygyňdan yine de ýygyňdan yine de gerek bolsa size ýüz tutarsyň ýaly aýdýan da. Indi soňky bir hatynda da olar aýdýar. Ine şu taýda da noýabryň 10-ny 14-ni siziň ýanyňyzda neme diýär?
An göre ha yine bir zat da butaydan. İğdinden pasport meselesi ma diye pasportdan bir verip bilýän diye adamlara oňurup berýän diye şogun soraýardan 6-njy noýabrda. Sizem iştadaki şu audio mesajda sizem hani göreýin nip söz berýäňiz. Ondan noýabr aýynyň 10-14 aralygyna diye reis bar diýäňiz. Siz Türkmenistan İstanbul haýsy nomeryňy bermeli we nomeryny ýarýaňyz aýna. Inni şu taýda siz ýesaty gurulýan zat şolar pul geçiripdirler. Pul geçiripdirlerde sizden 10 sany ýa-ni iPhone-y bermek haýyş edipdirler. Indi şu esas soragym şolar hakykatdanam size başta ýüz tutdum şunu ýaly. Birinciden esas başga bir soragym endi. Näme üçin olar Türkiýeden telefon almak üçin Türkmenistana ýüz tutýarlar? Näme Türkiýede iPhone zat ýokmy, gitmeýin? Böyle, endi hakykatda aýdaýyn şörde. Eştilýärmi men sesim gowy eştilýärmi? Gowy eştilýär. Men Serkan Özdemir'i öňlemer tanaýan, men tanıştırdylar. Ol maňa kak tipa işleýärdi diýsem men bolýar. Düşünýän bolsam eger şoň manysyny. O maňa maglumatlary uradýady, daşa ýurtda şu Türkiýe boýunça bir giden adamlaryň dosiýalaryny, dokumentlaryny, ýagny kim mitingge gatnaşdy, kim näme hereket etdi, şo arada ýa naprimер şoň ýanyna bir ýere gelýär. Men aýtýan kim seň ýanyna gelse diýen naprimер şoň kamera alyp sonra şat şyhykna hillik adam, ondan naprimер ondan mundan soraşdyrdy, şu ýadgylaryny maňa ugrat diýen. Galan admen düşündürip oturmayın eger düşünen bolsaň diýende. Dinleýijilere dinlediň bir kodaň şu taýda bir haýyş edýäňdiňi dinläp görmedin. Şu taýda 6 minut 56 sekundda şeýle bir telefonyna şeýle bir siziň iýberen mesasyňyzy açýan. Hatyret. Telefon ettikleri falan göndermiş. Evet. Adı familiýasyny iýberdiň bir ýerde, bir diýäňiz. Onuň ýene bir mesajda, ýene bir da haýyş edýäňiz, ina şoň ýüzüni açdyr diýäňiz bir adamyň ýüzüni. Eşitlenok. Ya, bu taýda bir ýerde aýdýaňyz, ýanky gepleşiň, soňky gepleşiň 6:58 sekundunda şu planyň adyny diýen familiýasyny bilip beriň, özü de lakam bolan ýa-diýäňiz. Ondan ýene bir ýerine demir diýdim, kömür diýdim, bir näme bar ba? Derýabasmy? Ýadyma şeňe onuň ýene bir ýerine ýanky insanky gepleşiň var. 7:32 sekundunda şunun ýüzüni açdyr diýip bir näme beripsiňiz. Videomy näme şoň ýüzüni açdyr, adamyň ýüzüni açdyryp beriň, kimdigini bilip beriň diýäňiz. Olan bolýar bu diýip. Herediň şu siziň katlaňyzy görkezjek bolup siziň olara ýüzlenmeýäňizi görkezjek bolup ýalňyşlyk bilen basýar bir jugma. Onun o taýda da sorunu düşýär-de, indi şöyle diýjek bolýanlar. Indi telefon meselesi var, pul meselesi var. Men şu arada aýdaýyn. Telefonum anyk, pulum anyk. Ýöne men pul alamam ondan. Men ona pul berýän. Eger düşünen bolsam. Ine $1350. Ine şu taýda diýe $1350 geçirdik diýä sen. Olýa o dollar alan wagtymyz diýe gaty gymmat aldyk. Şimdi diýe Türk puluna çevirsek diýe gaty zarar görýär, gaty ziýan görýän diýe. Şu o pulum ýa-ni şol Serkan Özdemiriň pulu eken aýdyşy boýunça. Indi şo pulu diýe bir de ýa puly berin ýa-da telefon ber diýe da. Indi şo puly siz hakykatdan aldyňyz mesela bir ýerde daýdy şo puly sen aldyň sebebi diýe saňa diýe jaňa metdirdik bir aýala diýe tanışyma diýe. Sen hem diýe tasdikladyň hem aýnan men tanýan, onam ýazyp alypdyr diýe şol aýal bir berdi diýe. Şo gurrunlar näde? Dogry. Indi diňle, baňa birinciden hiç kim gady berenok. Men ha şeýle diýeň. Şo pul geçirilenok. Pul geçirilenok. Yok, geçirilenok. Men näme diýim? On pulny gaýta oňa gaýtja, geldi men bilen de işleş diye, naprimер bilet meselesinde diye çöderle pasport meselesinde adım tema klient tapdyr, mesela pul bereýin diye, naprimер bilet alýarlar, näme diýerler, şu bir biletin bahasy naprimер $1000, $2000 diye bilet diye alyp bolýar diye, men de saňa diýeşim $500 diye kargo edip geçireýin diýe-de. Menem o kelläň ýerde diýende men SMS-de mokam bolsam, ýöne köp SMS-ler ýa-ni ýadamdyr, ýöne men okamadyk SMS-ler. Eger görenmeseň şu ýerde iki pitiçki sary däl, ýaşyl däl diýjegim ýerine.
Значит, men onu okumadım. Ol prosto nem etmek için ekran zapis edip nem edip sonradan udalit eden bolmagy mümkin onu. Yani öz torunu öz düşýärde diyecek bolýan. $1300 Yani şartlyk $1300 gurrun nereden çıktı? O $1300 nereden peýda boldy? men ona berjek diýdim. Eden işi üçinmi? Owa. O işi sizin tapşyrygyňyzy Serkan edýärmi ýa aýna bilen bilediýärmi? İkisi bilediýär. Men onu näme üçin nomra soktum? Men olary nomra soktum. Boynuma alýan, ağladım men ağlamadım diýjek. Ödüm konkret nedim ama ağladım. Näde bar? Ona näme üçin Näde bar? bizim Türkmen gydymyzyň namysyny degýär. Men adyny aýtjakka mende ýadgysy bar, zapisi bar, videosy bar, hemme dady bar. Serkan Özdemir. Owa. 82-nji ýylyň oglanyna. Ödüm ýanky çağaly Türkmen gydyň namysyny degýär. Oguljugy bar ýanky. Doğrusun doğru aýdym. Bir tane oglu bar. Oglum şu Türkiýede. Ödüm ýaş. Bu ýanky Serkan Özdemiriň näme diýdi? Namysyna degilen aýal maşgalan aryny aljak bolup şeýtdiňiz. Ýani Owa men aýtdym men ondan diýdim, ýeke jogurda dedi bilýändiňe diýdim. Men onu goň nomra sok bilýän diýdim. Balya sok dedi. Karaçy o maňa şu Türkiýede ýaşaýan raýatlar bolýar. Bar ya kimlik alýada diýýär näme. Şolaň her biriniň ady, familiýasy, suraty, näme her bir surat boýunça bir jelepçilik bilen meşgullanýar. Bu narkoman, bu ýene ogry, bu jümri, ýene näme şoňalak eşdilýärmi? Şoňalak ýa zapisler goýup berýär. Näme Mama Roza diýär, ýene näme diýär, şoňalak da bir giden zatda. şu adamlar şu aýda bilen şu Serkan ikisi bile adamlar dokumentlerini oňarmak bilen meşgullanýar. Birine viza gerek diýär, birine strahowaniýa gerek diýär. Şu patlar oňarmak bilen meşgullanýar. Owa. Ýöne hem şolardan maglumat alýatda maňa ýeberýärdi. Ya onu ol adamdan hem dokumentlerinin kopyasy da olan elinde bolmaly şu Türkmenistan raýat. Owa, her bir dokumentin kopyasy. Şonuň içinde şuny öýlerini aktivist ýokmun alyp barýan daşary ýurtdaky adamlar bar, opozisiýanyň içindäki adamlar da var. Şolaryň bam şolaň içinde. Bar ýere çykaralama boldy. Şu daýda bir ýerde Dur Sultanyň mady geçýär, ýa-ni düňkü SMS-leriň içinde bar. Dur Sultanyň mady geçýär. Şu taýda da Dur Sultan barada da bir pikir alýanmy bilemok. Ol Dur Sultan bilen gepleşýärmi, näme diýär maňa aýtdy. Hatda şol aýal, ýa aýna diýilen aýal, Maraltaýdan budyk aýalda, ol näme üçin diýsen, onu tanamayan ýok eken. Köp kişi tanaýar. Men dün oň videosyny birini uğratdym, şo videonu uğratdym bolýar. Bir Serdar diýip bir oglanym da, Türkiýede ol. Dost oglanym. Men diýe bu aýal gowy tanaýan diýär. Bu maňa jaň edip de gel bize goşulat et diýip ýene näme etip ol ýanky Ekranda bir görkezip oturýar, şolaň ýalan hatyny görkezip oturýar. Şu aýda Türkmenistanyň adamlarynyň içinde diýär dogry düzgün bir adam ýok, hemmesi maşenlikmiş diýär. Bunu kody sen goýduň diýär, prezident aparatlaryna işleýän adamsyň utanmaýanmy beni beýtläge diýär. Da näteredin bular ikitem bir muntur bulan ikitem sizi ýa prezident aparatyny işläp beren adam hökmünde kabul edýän ekenler. Näde olar ýaly anama ýerdiňiz? Siz şolara şey diýdiňizmi, men prezident aparatyny işläp? Diýip aýdama. Olar maňa şey diýdi, Türkiýede men hakda hem madat diýen ekenler da näme şartlyk agendem diýerler şartlyk şu bir zatda girip çykýas spokojny любой dara girýär diýär ýene näme diýdi. Men bir prostoy bir ýöne raýat da, menem aýdjam. Men hiç kimi işlemok diýen. Ya gelece diýen, men hiç ýerde de işlemok. Men ödüme işleýän, ödüm üçin men ödüm şu zady ýüze çykarýan, ödüm şu zady edýän diýen. Bir düşünüň diýende gözüňiz bilen, gulaňyz bilen bir düşün aňyna ýetin. Onu men hiç ýerde aparatda da işlemok, hiç zatda da hereket edýän nädir men diýen. Bir direk boş ýerden bir mysal üçin ödüm bilýän. Ya bir owa baryp biriniň aýagy dögülipdir diýsen, erti kunna Amerika'da ölüpdir diýip çykýar. Dogry dämi? Şoňa bir boş hybat näme gerek? Onu olar näme üçin bular ýaly anonyp YouTube-dan bir näçe hatyny şolar diýdi prezident aparatyny işgär hökmünde kabul edip ýüzlenýär da diňe ýanky ýerde del başga ýerde de. Ondan olar aýdýar, siz diýär bir gün ha işler ýerine ýetirýän adam hökmünde size garap
Hem telefonu vermek haş ediyor, hem pasport düzedip vermek haş ediyor. Siz hakikaten pasportdan düzedip berýäňiz mi yurdun içinde? Pasport Yok. düzedip berýäňiz. Yok. Bana haýyş etdi. Yani aýtdyma başta zapis izna saratda dinläp gör. Pasport meselesi boýunça men aýtdym, men oň adatda burnum sokma dedim. Men dedim olar adatda işim derdim yoktur dedim. Onu var, sizin kanalyňyzda var, Türkmenistan Watan diýip sizin bir kanalyňyz var. Şo taýda yakynda bir giden ýaşlar bilen siz bir söhbetdeşlik geçiripsiňiz. Ýaşy oglanyňyzlar, studentler diýip bildiler ýa-da. Şolaram bir sizin hem ýeriňizi ýalajak bolýarlar, şu şatlyga diýişip, näme şolaram näme bir zatlar hantama bolýar. Göräýmäge var, sizi bir hökümetiň işinde işläp beren bir täsir adam hökmüne kabul edip hem şolar ýa sizden var şol Türkmenistanyň içine gitmekleri üçin näder kynçylyk gören üçin sizden kömek hantama bolýarmy? Bir ýaman ýallaklawa ýüzlenýär ede şolaň hemmesi. Näme Olar ýallaklap ýüzlenenok, olar çyn ýüregi bilen ýüzlenýär. Çyn ýüregi bilen. Men efir atýanda TikTokda TikTogum bardy. Efir atýanda, gün efir edýände anan barsyň. Men efirimde, gün efir edemde prosmotrlanmara muňa çellik etjär. Muň bilen geçip gitýär. Gün efirde oturan wagtym muň adamdan ýokary gidýär. Hem kim ýa-da şartlyga diýip bara. Menden maslahat soraýarlar. Sesin kesildi. Esasy sorayan kömekler nämeden barat şolaň? Şolaň sizden Menden olar kömek sorany, ýani olar menden esasy gyzyklanýan nady ýollar haçan açylýar diýip soraýar. Menem şolaň her birine şeýdip jogap berýän. Video goýdum göränmäsiň, şo ýollar haçan açylýar, ýa açylmak niýeti barmy, açyljak niýeti barmy diýip video goýdum. Men o zatdan habarym ýok. Men o zatdy men bilemok. Ýol bilen zatly men täri masamym jeri bilemok. Men aeroportun işgärdäl, ýa-ni hökümetiň işgärdäl, ýa men bir ýerde işlemok. Men özüm işleýän. Menem şu indi siz hökümetiň işgäri däl, ýollarym açyp bilen, oňa da ygtyýaryňyz ýok. Ýöne näme üçin şu ýaş oglanyňyzlar size şeýle zatlar bilen ýüz tutýarlar, başga kişi ýüz tutmaýar. Siz näme dip olarda bular ýaly anam döretdiňiz ýa düşünje döretdiňiz? Söýgü diýilen zatdadyr. O näme dip kazandyňyz şo söýgüni? Bilemok, men ýüregime dugdumdany bir video goýdum. Ziyarata vardım nani. Şu videonu koydum Hudaylygda, dilek ettim. İşe yerden moğlu ayada koydu. İşe YouTube'da da koydum şonu. TikTok'ta da koydum. Her bir daşar yurtta ayetler için o dilek ettim. Ziyaret ettim. Şondan sonra tamam men şondan sonra dip pikir edýän. Şondan sonra hemme kimin söýgüsini kazandym. Hakykatdan hem Hudaýynyň ýaňyda. Ondan ýa. Ziyaretlara da var ýaňyz, öwliýalere, zatlara, muhaddes ýerlere de. Ziyaretlere bar ýaňyz. Şatlyk. Mukaddes ýerlere aýlanýan. Ziyarata baryp. Eşdilýärmi? Awa eşdilýär. Dowa dilek edýän diýdiňiz, näme hakda dowa dilek edýän? Esas dowa dilegiňiz nämeden barat? Nemelere opozisiýa gargaýaňyzmy? Aktivistlere gargaýaňyzmy? Men hiç kime de gargamok. Şu yaşıma çellem gargamadım. Gargamayanım. Hatta düşmanım olsa da şuna da gargama diptirler. Neyim için? Ben papam pakiriyatan eriyakta olsun. Men 8 yaşımda kam yok oldu da şu yok olmaka papam aydiyadı. Oğlum diyadi. Sen hiç kaçan adama gargamağın diyadi. Ben son düşündüm şunu. Dilek ediňizde näme dilek edýäňiz şo taýda bar? Hudaýdan dilek ediňiz. Men esasy dilek edemde Allah'tan ilki bilen yurdum awat bolsun diýen, asmanym asuda bolsun diýen. Her bir Türkmen halkynyň jany sag bolsun diýen. Kimiň näme kynçylygy bar bolsa, şoňa Allah janyň özi kömek etsin. Yurdun daşyndaky kösent beren adamlarym Türkmen raýatlarymyz bar bolsa, şolaryň kösenjini Hudaýjan özüň rahmetini bilen eýläp kömek etgeýsin diýen. Ve şeydim, her bir Türkmen halkyny sagamanjy öýle oljaklaryna bir gowuşup bir maşgalasynda bir üýüşüp şatlykly günde şatlykly durmuşda ýaşamaklaryny arzu edýän Hudaýdan. Goýdum olaryň ogly köp bolsun, gyzy köp bolsun, öýüne çaga gülküsi bolsun, bereketi mol bolsun arasynda da ýöne men ýatlap dursun diýiyorum dilek edýän.
Şu wagtky kynçylyklaryna adamlaryna ýurdun daşynda kötenip ýa-da ýurda Oo. baryp bilmeýän ýörler, pasport alyp bilmeýän ýörler, ýurdun Oo. daşynda çykaryp bilmeýän ýörler, emme ýurdun içinde de näder eklenç meseleden kynlaşdy. Şu kynçylyklarda kynçylyklaryň sebäbi kim? Hökümetiň alyp barýan syýasatym ýa Hudaýyň bir emrimi ýa Hudaýyň gargynjymy ýa-da adamlaryň raýatlaryň öz günäsi bilen bolýan zatmy, näme bilen bolýar şu zatlar? Seň pikiriň. Evet. Men şeýle jogap bereýin şuňa. Men o zatlar bilemok. Näme üçin bilen ýok? Türkmenistanyň içinde ýaşap ýördiňiz, bilmeli. Yok, iminde soraňa men bilemok, men o zady gat görme diýen ýöne häzir men beýdiysem gepi başga ýana soňýar diýerde. Men gepi başga ýana soňmak, men nasamym jeli, men bilemok olaryň pasportynyň nähillikdigini ýa pasportyň näme bolýanyny. Eger men bilýän bolsam eken, onda men kömek ederdim, jogap bererdim. Nasamym jeli bilmeýän zadymy men bilemok diýär. Bolýan ýa kynçylyklar ýa-da ýurdun daşyndaky raýatlaryny dünýäň hemme ýurtlary ýak etdiler, hökümetler. Emma Türkmenistanyň hökümeti henidem daşarda galan raýatlarymyzy ýak edenoklar. Bir iki ýaka samolyot uçdy, ýak etdi ýöne ýeter ýalylar entegam. Gaty köp adamlar galyp ýurda dolanyp bilenoklar. Olaryň wizasy gutardy, käbiriň dokumenti gutardy, käbiriň saglygyny bejertmäge strahawany hem ýok, pulum ýok. Indi şu zatlaryň aladasyny etmeli hökümet, şu wagtda alada edenok. Indi şu hökümetin günäsimi ýa Allahyň günäsimi ýa raýatlaryň günäsimi? Kimiň günäsi? Indi diňle, eşdeňmam. Awa. Sen şeýle soal berýän daray, näme hökümetin günäsi Allahyň günäsi. Näme diýär Araplarda bir söz bar, la şakka wa qatta diýär, wa qala yaqatta diýär. Näme etdim bilemok, emma bir kelleden bir zat geldi, doňdy içinden buzalyk suw bolmasa janym alsam bir Hudaý diýip aýtdy diýär. Türkmençe manysy var da şoň. Diýjek bolýanym, ýa-da düşündirdim, men bilemok o zatlar diýdim da, nasamyn jeli. Men täbi bir abyşny bir raýat, abyşny bir bloger, abyşny bir türkmeniň nemeti. Ýöne men şeylere bir zat aýdaýyn, ýollar ýapyk diýäňiz. Yapıktır, o yapık däl diýjek gel. Diňe Türkmenistan bilen Türkiýanyň aralygy däl ýa beýlek ýurtlaryň öz arasyndaky ýollarym yapyk. Onu milyon %. Näme peýda boldy? Özüň bilýän hem ýerde keselçilik. Adnagda oturmaýyn, oşuň düşünýän soň. Ýöne daşynda galan raýatlaryny ýak etdiler beýlek ýurtlaryň hökümetleri. Emma bizimkileri häzir şeň ýak edenoklar. Näme üçin öz raýatlaryna iýe çykyp şolary ýak edenoklar? Ýa-da ýurdun daşyna aýdalyna o studentlere pul çykaryp bolanok. Yo, her bir neyle düşünce yo student o mesele boýunça mene aýtyp berjek. Bilemedi näle düşündirýän şu daşa ýurtda naprimер her bir döwlet bar, ýani Inje diýdi, Angliýa, Özbegistan, Gazakistan, her ýurdun özüniň kanuny bar. Her ýurdun özüniň siýasaty bar. Her ýurdun özüniň siýasatyna göre şendir belki. Siýasatyna göre ýa-da keselçiligi ýeňmek üçin. No men bilemok ýöne. Ýöne ýa pul meseleň boýunça gedek gelende biziň prezidentimiz, hormat prezidentimiz diýär. Şol men eşitişime göre, çynmy ýalan men bilemok, ýöne men eşitýän. Şat diýerler, maňa jaňa diýerler. Şeý dip pul ýok diýerler bolýan diýe prezidentimiz şeýle zat aýtdy, näme karara gol çekipdir diýe. Her bir daşa ýurtdaky raýatlar, meselem kösenýän adetýän raýatlary bankyň kursundan $500 pul bermeli her aýda. Döwlet bankyň kursundan. Haçandan başlap boljaklar şu. Bilemok, ýöne berýär diýipdir, alyp gören adamlara ba diýipdir. Efirde goýsam, nesip bolsa, şu efirde kommentariýada da ýazarlar, "Howa alan adamlar ba allyk diýerler, ýene näme diýerler." Ýa-da sam jeli şol hakykat zat şu. Alan adamlar ba Ukrainadan jaň etdiler, Rossiýadan, Türkiýeden jaň etdiler, alyp oturan adamlar ba, uje näçe aýdymlar alyp oturan adamlar ba, her aýda $500. Yok, bir de istemdok yana bar alyp bolýar diýenler bar. Diňe bir ýagdaýda şo bankyň işgärleri bilen ýakyn tanışlygyň bar bolsa, şolara da para bersen. Men onçatyndan habarym ýok. Ýöne men eşitişime göre diýän. Indi seret Allah murada, indi şu Türk boýunça da, indi sen Türkmen, bawamy? Men de şeýle bir gyzyklanjak zadym bar da. Şeýle bir zat diýen, bir daşa ýurt raýaty
İslenmek bir daşary ýurt raýaty, Türkmen döwleti, mesela Türkmen döwletiniň siýasaty, Türkmen döwletiniň içki, daşky we şuňa meňzeş teatrysy şoňa goşulmana we şo hakda gurrun etmäni şol adamyň şo daşary ýurt Türk raýaty bolan neme Serkan barada gidýärdi. Şonuň şo barada godgap, şo barada gurlemäni, Türkmen siýasaty barada, Türkmenistan watany barada gurlemäni şoň hak hukugy barmy? Ine sen jurnalista. Ol adam häzir Türkmenistan hökümetini aýplama bildiren nokta sizi aýplama bildirýär. Men Bildirýär. Siz ýa özüňiz aýtdyňyz, men türkçe düşünemok diýdiňiz. Men düşünemok, adyrak düşünýän hawa. Hawa, eger türkçe düşünemesen şo bir perwod çykmam ýa tanışyňyz bar body, şoň videolaryny maňa etip berdi. Şo perwod etip berdi. Bari neme der? Ola düşündim. Olunny bir wagtda hem sizi tankit edýär. Bir mut trader maňa neme gelýär, bir mut. Eşden oda, awa men diýjek bolýan. Awa men diýjek bolýanym ol bir tarapdan bir sesin çykmady. Bir tarapdan hem sizi pulumy aldyňyz diýip tankit edýär. Eýlek tarapdanam siz Türkmenistanyň hökümetiniň işini edip beren, şo Türkmenistanyň hökümetiniň siýasatyny goraýaňyz da hakykatdanam. Ondan o tarapdan näme eýlenýär üçin? Eger aýdaly Türkmenistanyň içinde hakykatdan raýatlar kösenýän bolsa, ol daşary ýurdun raýatlary o barada gurrun etmeler len düzgün ýokma. Tatly geçdiňmi? Eştilýärmi? Aw, ýok, maňa eştilýär, siz eştilýärmi? Sen sesin gelmedi. WhatsApp'tan bir zanat biro çıktılar. Şu wagt eştilýärmi şu wagt? Ben şuna cevap bereyim. O bir mi cevap bereyim, şuna zanat mendir diýeýin mi? Bor. Ýekejimi. Bolýa, garaşy. Men onu dinleýijilere ýatladyň, ýa-ni siziň aýdan dadyňyzy. Siz şu daşary ýurtda ýaşap beren ine türkler zatlar, beýleki ýurtdan raýatlary Türkmenistanyň içindäki teatrda goşulýarlar, şonu tankit edýärler. Şolara haky barmy diýip şatlyk özüne aýlylygyny bildirýär. Menem aýdýan Zawret. Alhamdulillah. Awa ýa-ni men aýdan tasdikledim iki gelir. Neme eştilýärmi men kedim? Eştilýärdi. Men gowy eştilýärdem, şygyrdan okdamy? Yok. Gowy. Indi men ýa-ni soragy aýtalýan, siziň beren soragy. Siz aýtdyňyz, öýde Türkiýanyň raýaty bolup, ýa-ki haýtadyr başga ýurdun raýaty bolup, biziň işimizde içki meselemize goşulýar, biziň ýurdumyzyň hökümetiniň alyp barýan siýasatyna dil ýetirýär diýeniz da. Ol aýdalyň mysal üçin Türkiýanyň hökümeti, aýdaly Türkiýanyň hökümeti biziň raýatlarymyza azar berýär diýil da. Biziň raýatlarymyza hökümeti azar berýär, ýa organ işgärleri. Ine bizim şu hökümetin, Türkiýanyň hökümetiniň işini tankit edýär. Biz daşyny ýa-da şunu ýaly adalatsızlyga, ýa deli Orsiýadyň içinde bolup beren adalatsızlyklar bolsa, ýa bar Amerikada bolsun. Şondan menen hemen oturan ýerimde men tankit edýän, Amerika baradaky men gepleşikdim, Amerikada ine daşyndan göräýmäge görkezýän zatlary bir zat, emma ýurdun içinde bolup beren hakykatlary başga zat diýip men onu aýdýan, tankit edýän. Näme üçin Türkiýanyň raýatyny, näme üçin Türkmenistanyň içindäki erbet ýagda aýtmaly, ýa näme üçin haky ýok. Men haky bar diýip hadaplaýan diýär. Ol men pikirim däl ol halkara alalaşyklary, halkara ýa-ni kanunlar tarapyndan ol üçin edilýär gorulýar. Şoň üçin oňa haky bar, emma esasy mesele şol aýdylýan zatlar çynmy ýalanmy? Türkmenistanyň içinde hökümetiň alyp barýan siýasatyndan adamlar razymy? Näme gatçylyk barmy, ýokmy? Nowatdamy bankomatlara ýokmy? Mysal üçin biz görüp oturýarda, ana dollaryň kursy gally, ýokaryk gally. Häzir gatçylyk döredi. Gatçylyk döredi hakykatdan çörege nowata durlar özüňizden bilýäňiz. Geçen ýerde özüň inkar etjek boldyňyz. Pul çykarmak hakykatdan hem kıyın. Ýurdun daşyna çykmak kıyın, içine girmek kıyın. Gaty köp problemalar bar da. Indi şu bilen söýde düşünýärmi? O keselçiligi bahan etjek bolýaňyz. Anda siz hemme zada keselçilik günäkär monda siziň pikiriňizçe. Hemme zada şu koronavirus günäkär. Ya dinlem. Koronavirus keselçilik diýdim men. Şeyler at diýeýin. Ýöne Türkmenistanyň ýok. Bolýan size şeýle birden soraýyn, diňmi? Bolýa şatlyk, ýöne Türkmenistanyň o kesel ýok, onu bahan etip bolanok. Türkmenistanyň hökümeti o ýok diýär. Hiç ýerde boyun alan o keseliň badygyny. Şoň üçin keselçilik oňa peýasel bolmaly, hela. Keselçilik ýok. Evet, men şeýle düşündireyim,
ne düşündün bäş sormak deň däl aýna şu. Wow. Bäş sormak deň däl. Bolýa, indi şeýle zady men bir tanqid etip bereýin. Ýadyňyza düşýän bolsa, geçen ýyl Türkmenawatda tupan turdy. Bilýänsiňiz şonu, habaryňyz bar, hatyryňyz bar. Narada da bolly. Belli bir. Awa, her kim her hilek video goýdy. Emine senin dostlarlaryň goýdy onam. Senin dostlarlaryň ýa-ni şu opozitsioner diýe, ýene näme diýe. Indi men bolýa şu atlaryny aýdyp oturmaýyn olam. Bir aýja men daşy şu döwlet baýham bilen çykyş edemde men şonda da aýtyp geçdim şonu. Men Türkmenawada lişnördüm, gözüm bilen gördüm, bardym, karşel ýykylypdyr diýe, ýene näme dipdir diýe, halka kömek eden ok hökümet diýe, ýene nämeden ok diýdi. Estilip dämi? Wow. Indi men diýjek bolýanadym, sen daşa ýurtda. Bilen? Men Türkmenistanyň içinde. Ýani sen aýtdyň, sen Türkmenistanyň içinde diýdim. Men indi sizin aýdan sözüňizde ananmalymy? Ýa-da men öz gözüm bilen gören zatym ananmalymy? Elbetde özüm gözüm bilen gören zatym ananmaly diýersiň. Sen ýalan bilen şunu arady. Ýene öňkü efirimde de aýtdym. Dört barma. Öňkü efirimde de aýtdym şonu. Ýa-da Videolar var. Şat bize gelip uşan videolar var. Şu yerli adamlar tarapyndan alynan videolar. Olar näme bir de ýalan hündäm ka şu ezir çekip ýören adamlar Allah onu. Yo, men dinle, tupan bolly, bolmady diýemek. Men lişni var, lişni aýlandym. Her bir ýerik aýlanyp çykdym. Men aýtdym, şu ödüm biram däl, men şu ýerde näçden taksam indim. Tupan bolupdyr, şeýle-şeýledik, indi men şolardan gep aljak bolýanda, näme diýer karyp. Onu naprimер maňa aýdýalar, hakykat, men dogrusyny aýdaýyn, men ýokurdy Hudaýlygyny aýdýany, ene süýdüne halal urlayan, şolar diýär, Hudaýa şükür diýe, ilki bilen diýer, ýanky starik garrylar bolýar. Garrylara, maýyplara, naprimер ýok, ýa-da hele ýok, çagasy bar. Garaz ýeter ýetmediler bolýar. Ilki bilen şolary hökümet bu kömek etdi diýär. Şypyrny, onysyny, munysyny hemmäden berdi diýär. Beýle raýatlar bolýar, naprimер abyşny raýatlar bar. Olar da nemetdi diýär, ýöne ýarpy bahasyndan berdi diýär. Mesela mene 10 manat bolsa, şonu 5 manatdan diýär. Men eşitişime görä. Bolýar, indi o gürrüň derejesinde de şol edilen kömek barada bir tahqiqlama barmy? Her ýerde şonu görüp bolýam resmi daýdan. Bar, men bar meselede men Türkmenawada barsam men görkezip berýän. Ýöne ýene bir da şördü meni bir has ýüregime emez ýa-da. Bilemmi näme? Näçe ýyl boldy sen daşa ýurda gitdiň ene? Köp ýyl boldy. Näçe ýyl? 5 ýyl, 10 ýyl, 20 ýyl. Köp ýyl boldy diýen. Köp ýyl boldy. Hawamy? Bolýa, ýene beýlek opozitsionerler maýna Kakamrat diýdi, Murat diýdi, eýlek hemmesi bada. Näme üçin Türkmenistanyň diňe nasy gara diýerler, gara ruçka, gara tarapyny görkezýär. Beýdip näşinýalak ak tarapyny görkezýär. Bolýar, indi şu soragyňa jogap bereýin, soragyňa da jogap bereýin. Ak tarapyny görkezýär-de, gara tarapyny görkezýär. Bolýar, indi bu taýda bar, näme diýär, gapma garşylyk bolmasa ötüş bolmady ýa-da adam öz şahsy derejesinde de ýa-da aýdaly kollektiwleýin derejesinde de, döwlet derejesinde de öz-özüne analiz bermese, öz kemçiligini özi düşünüp şonu düzeltmese ötüş bolmaýar. Ondan käbir halatda öz-özüň kemçiligine düşünüp bolanok. Şonu keseden bir hökman, bir tankid edip taňa görkezäýmese käbir biz öz kemçiligimizi özümiz bilip bilemizok. Şoň üçin şu keseden edilýän kemçilikler var. Şonu döwlet ýa hökümeti ýere sokmak üçin edilen nokta bar bolan kemçilikleri düzeltmekleri üçin aýdylýar. Siz onu ýamanlyk diýip kabul etmeň. Siz özüňiz barada aýdylsa da ýamanlyk diýip kabul etmeň. Şol hakykatdan şo kemçilikler belki bardyr. Indi hökümet näme diýär? Her edip ýetip etip şonu inkar etjek bolýar. Kemçiligini öňüne aljak bolýar-da gepin. öňüne aljak bolýar. Sebäbi kemçiligini düşünýän adam ýa döwlet ýa hökümet ýokman şo kemçiligi düzeltjek bolar. Emma bizim hökümetimiz näde? Ine ýaňy ýakyn aýdaly, bir ýaly ýurda gidip bilmän otyr, Irak ketelinde da. Ine şonu ýurda gidip şoňa kömek eden ok diýip biz hökümetine biz ilçanany tankid edýär, bizine konsullugy tankid edýär. Bular näme diýär? Şol ýurduň içindäki şol ýalyň garyndaşlaryna ýam azar berip başlapdyr. Indi
Şu işi düdetçek bolýan hökümet şeýitmelimi ýa-da näme etmeli? Şol aýalyň halyndan habar tutak etdi, şonu iberjek bolmaly. Bolýa, edil häzir uçar ýok. Garaşyň bir küçükün ýa bir hepde garaşyň bir uğratjak diýip, iň bolmanda ala dediýanyny görkezmeli. Emma biziň hökümetimiz näme diýär? Şu alada ediýänligini görkezjek bolan nokta gaýta. Şu arada tetin çykardan, ine men hakymy hukumy şolar goranak diýen bolyn, gaýta beter wasiýada teň dogan garnaşlaryna azar bermek bilen meşgullandy. Inni şuňa özi düzeljek hökümetiň hereketimi, düzeljek döwletiň hökümetimi ýa-da düzelmejek. Ana şu näme görkezýär? Düzelmejek. Hawa bizin işini düşünýän. Inni Bolýa şahatlyk tez. Ine men şeýlere kızat diýeýin, bir mudam. Leňmi, şeýle bir mesela bir kiçikçe bir erteki görnüşünde diýip bereýin, ne? Ertek ýa-da bakma ýok, ertek aýdy otur. Yok, kiçikçe men öýdüm prosta şumat, düşünerdim diýeni. Tokoyçuluk bir kiçike tokoy, ýol var. Baş tutany. Onu ertek däle tymsal hawa. Owa, ýol var baş tutany. Ýene näme diýip. Indi napyma ýol var aýja buýurýar. Sen halal nemet diye onu ime planat nemetme yeni nemetme diye de hep bolya diye. Şimdi bir yana möcek geliyor da möcek primerine ya da sırtlan iyi ervet hayvandan bir yerde halamayan hiç kimem hala noksa şu sırtlan geliyor yani şunun yol varsan aydan eden o yol varsan aydan etmeye de tavşanı var iyi. Şimdi kim günahkar şöyle yol varsa günahkar mı? Sırtlan günahkar mı? Elbette sırtlan günahkar. Ama yol varsa günahsı yok ha. Bolýa, indi siziň aýtjak bolýan zadyňyz ýokarda, iň ýokarda oturan häkimiýet ýol başçylary, döwlet ýol başçylary hakykatynda ýurdun halkyň aladatyny edýär. Olar dogry görkezmeler berýär, emma şolaň görkezmelerini aşakda ýerine ýetirmeliler, şonu ýerine ýetiren okdy. Indi siz şolaň ýerine bolýa, indi şu şeýle bolup çykýar, sırtlanlar günahkar, sırtlanlar hem ýanky ýerli çynownikler bolýa. Indi siz şu sırtlandan edýän şu passapojurlugy barada ýokary habar berseňiz bolmazmy? Indi sizin bilýän ekeniňiz, şu sırtlanlar, şu çynownikler köplen şeýdip halkyň aladatyny etmän gaýta halka azar berýärler. Siz şu urda näme diýäňiz? Ýokarka biziň ýol döwlet ýol başçylarymyza ýetirme urunlar. Şu kemçilikler ala diýäňiz. Onun için yürüyütü hak hukuk koruyucu edaralar var, yürüyütü hukuk koruyucu edaralar nemeler var. Ol men elimdeki zatlar ya sen elimdeki zatlar başta sizin elinizdeki zatlar. Sizin böyle dinle. Eğer şoňa alaqat edýän adam ba bolsa primerine любой bir raýatyň borcu var. Любой raýatyň şahsiýeti var. Любой adam borçly. Mesela meni aýdaly biri böyle para hor, korrupsiya dik gurlayaly. Ya şuňa barsın zapis etsin. İnternete koymasın. Primerini zapis etsin yani. Oy deyimi hukuk koruyucu edaralara tapşırdık. Yine mene şeylettim. Yine de suçnaması. Bolýa, hukuk koruyucu edaralar şeýdip arz etdi adamlar. Şolaň ardyna seredip şu meseleleri çözermi? Çözýärmi? Çözer näme çözmä? Yo, onu şolar çözülen ok diýip aýdýarlar da. Sen hakykatdan görüp otur çözülen oba. Ýöňüňden bilýäňiz da. Yo. Çözülen oba. Ya ben diýjek bolýanladım. Любой ýerde de çözülmejek zat ýok. Ya şahat, indi bu gepit näçe ulansa ulaldy oturup ýeki jadara wa. Indi siz näýle bolsa hökümetiň ýokary ýol başçylarynyň siýasatyny barur gollaýaňyz, goraýaňyz. Siz şu edýän hereketiňiz üçin bir hökümet organlary tarapyndan bir pul alýaňyzmy? Şunu Yok, alamok. Yok, ýekiji köpüge alamok. Dogry aýdaýyn. Bir manada alamok. Men hemme dady öz pulum töleýän. Onu bir giden wagtyny sarf edip döwlet ýol başçylaryny galyp barýan siýasatyny gorap, hemem şu tanqid edýän adamlara garşy hüjüm edip olary maskara etjek bolup bir giden wagtyny sarf edip iş edip berdiňiz. Şunu ýöne meýleçinlik bilen watana bolan feýgiňiz hemem ýokardaky ýa-ni arkadaky bolan feýgiňiz sebäpli diýäňizmi şu zatlar? Men watana bolan borjum edýän. Şunu watana bolan borjuňyz diýip hasaplaýaňyz şu diýen işlemi. Gördüm şey diýip hasaplaýan. Kim näme diýip düşünse şey diýip düşündüm. Ýöne men bir sözümde şu sözümden beğenmeýänim, şu sözümden gaýtmaýanym. Men gatykyn ýol saýlap aldym. Dogry. Men gatykyn ingen gözünden guýgadan ýalyp ýol saýladym ben.
Men şu yol saylamagym, men doğrusun doğru aýdym, men boýnum alayım. Men edenem, şatlyk şeýhi edenem. Sizler bolduňuz. Öyle Sizler meni şu derejeye getirdiňiz. Öyle ertek gün birden inni häkimiyet çaljyp her hil ýagdaý bolmagy mümkin. Dünýede üýtüp dur häzir. Hiç bolmaz diýen zadyňa bolup durda. Birden aýdaly häzir kindi häkimiyet döwlet ýol başçylary gidäg etdiň daşary gurtdan inni sizi düşman hazaplap ýigrenip berenler bar. Siziň tanqid edip siziň ýere sokan adamlaryňy size gahar edip beren adamlar bar aýsa birden. Siz şolaň öňünde de kelle ýalaňaçlap jogap berip bilersiňizmi? Şu eden işleňiz üçin şolara atanyşyl taklaňyz, şolara jeýdip ýere sokanyňyz üçin näme jogap berersiňiz? Şu meni watan üçin etdim. Siziň öňüňizde hiç bir günäm ýok, wyjdanyň öňünde de günäm ýok, Hudaýyň öňünde de günäm ýok diýip şonu durup sözüňizde durup suwd edip bilersiňizmi? Meselesi yok, edip biler, problema da. Ýöne indi bir zadaýda inşördi. Bilemem. Kan döküş bolsa, primerne. Al geldiňizem diýeli. Maksadyňyza da erişdiňiz. Näçe adamyň ganyna da galdyňyz. Näçe adam göz ýaşyna galdyňyz, näçe adam çagasy, näçe adam heleysi, näçe adam ärsiz goýduňyz diýeli. Bir giden bollum diýeli, geldiňiz diýeli. Indi wyjdan azabı diýilen atdan size. Ýüreňe eliň tutdan aýt, wyjdanyň bara. O näme şu gan döküşlik bolmaly? Gan döküşlik bolup bilýär, parahatçylyk ýol bilen bolup bilýär. Dinle, wyjdan azabyň barmy? Emmek işte de vardır hawa. Eliň ýüreňe tutdan sen watanyň gowy berýän. Men düşünýän. Sen halkyň aladas neýdýän? Menem halkyň aladas neýdýän? Ýöne kimdir näme şunu düşünüp bilen de köp zatda. Keri bilen körüm tapawdyň bilýän. Haýdymyz kör. Şatlyk. Aýt şonu. Haýdymyz kör. Ikimizde monda kimçiligimiz bar şeýlemi? Birimizde kör, birimizde ker şeýlemi? Bir kemsiz gözel bolmaz. Onda bolýa. Onda bizem şonu ýaly, bizem şeý diýip kabul edýärken gaýrat etdi. Bizem bir kemli gözel, ýöne bizem bir zat etjek bolýar şo ýol üçin. Ýöne birazjy kemmiz bardyr, biz kemsiz diýip. Men sen çykyşlaryny dinleýän, görýän. Ýöne diýjek bolan adam dogrusyny dogry aýdym. Dogry aýdýan ýeriňem bar. Ýok diýjekler. Maqullaýanam, gollaýanam. Beýlekilere garanda sen mamla senki dogry. Ýa-da birazjyk düşünip gora. Ýa-da birazjyk nima halçyn sen şeý diýip söýýän ekeniň watanyň bolýan bir sen saýlap alan ýolum. Men saýlamak erkinligiňi gadagan etmäge meňem hakym ýok. Hatda Allah Taala da gadagan edenok sen saýlamak erkin. Meňem mine şu saýlap alan ýolum beýlekligim öz saýlap alan ýolu olaram pikir edýär. Menem watanym söýüp men watan üçin bir zat etjek diýär. Ýöne şolaň mertebesine degmen bolýar sen şu saýlap alan ýolum. Ýöne men sen mertebeňe jegjek däl bir diskussiýa girip bolara, hökman şolara söýgmelendir. Ya olar watan döwüni. Yok geldim. Indi söýgem aga. Ýok, watan döwüni diýipatlanyrmalar, haramzadalar diýipatlanyrmalar. Olaň öz saýlap alan ýoly olar şeýle düşünýär. Şoň üçin demokratiýa şartlyk, demokratiýa diýilýän adam şundan ibaret. Sen şeýle pikir edýän, sen oň üçin günäkär däl. Sen ol öz saýlap alan ýolum. Ýöne men şonu ýalňyş diýip hataplanýarmy bolýar? Ýöne men seni kemsitmäge hakym ýok. Men seni halk düşmany, watan döwüni diýmäge hakym ýok. Bu sen saýlap alan. Gorýan çymapsaňa. Gülýär görünýär. Gülýär görünýär. Dinle. Şoň düşünýän bir mı taýdaýyn ýekejine. Birek kemsitmeler. Birek kemsitmeler. Bilýän kemsitmeler dogry. Men arasynda öte geçýändirmem. Dogrusyny dogry aýdaýyn. Öte geçýän ýerim bardyr. Boynum alýan, göwnlerine de degýändir, bagyşlasyn, maňa da dogry düşündüm. Men aýtdym, keri bilen körüm tapawdy. Onuň diýjek bolýan adam bilýänmi, meni bolşeçe rus düşünýäňmi, rus dilini bilýänsiňmi? Большинство, например, bilýänmi, adam şo gitti, bilýänmi, geldi kärerisi ýa-da näme kakamrat dedi we eýleki her bir adamlar diýdi de, bilýän olar ýurdun aladasyny edýänmişin, şuma taňarda ýurdun aladasyny edip gör. Men diýjekkä. Men olara söýükmeýänem. Men gaýta dilek ederim şolar düzelsin, towa gelsin, ýurda gelsin, owatyna sadaka bersin diýerim. Men dogrusyny siziň üçinem şeýle dilek ederim. Ýurduňyza gelin, halk bilen bagtly bolun, gelin bir sadaka berin, mereke berin. Men çynym bilen aýdjam, ha. Bilen şolara hökümet wezip berdi.
Bilen Wezipede pully wagt boldy. Konkretni oturdular, pul seçip bad edip näme üçin şo mahal kömek etmedi yurduna diyelim, misal getirelim. Näme üçin şo mahal hereket etmedi. Böyle anapryme işläp direken näçe ýyl işledi şo. Näçe ýyl işläp soňra türmäde düşdi, içinde bir kısanagy. Çıktı gitti, yeni näme etdi. Böyle hökümet yaman diýeli. Hökümet şoňaly jystok diýeli. İşläp beren wagty srazu işten çıkıp öýdärde ýadyp mesela gidip hareket etse bolar, näçe oňaly hareket etmek gitti. Naş öýdem şoňa hareket etdi. Ne doğru olsa da ayda ayağım. O meseleleri olan öz wajdanlygy goýmaly, olan özüne goýmaly. O baradaky jogaby olan adamdan men jogap berip bilýär. Ýöne ýanky sen bir aýdan bir gowy var, men niýdim ziýarata gidemde diýdim. Hemmelere ýagşy dilek edýän, hatda sen niýdim düşmanym bolsun, dostum bolsun, şolaňam hemmesiniň sagrygy üçin, hemmesiniň hem bagtly bolmagy üçin arzu edýän diýdim. Ana şol arzuň gaty gowardy, şoňa andanasym gelýär. Ýöne gel şu arada şu doğa dileklerini yine devam ettir. Biz arada da doğa dilek baran yerlerinde ziyaret edýän bolsaň gowy edýän. Gaty gowy edýän. Soňra geline şu taýda tamamlaly geljekde de mesele ýüze çykda şatlyk arkaýyn ýüz tutup berene. Şular ýaly mertebe degmän bir normalny gürleşip bilsek, meňe Böyle men şu devletin gruppasyna bir goşulsam düýünkide men girdim ben. Gurlayan olin birden men çıkarıp koyuver. Sen güllüm de täze hemme kim aýtdy bir sıra möjek giren ýalak boldy diýipden hemme şo men eden hereketim bir sıra möjek giren ýalak etdi diýip hereket. Şol ýaletde gorkunma gaýta bar. Sen girip özüňe hormat goýanyňy görkezseň, o sen kujak bolup oturan adam ýok. Sen köpleş näde gorkudýan adamlaryň eýlesine beýlesine degurýanda adamlaryň mertebesini kemtitip sen gorkudýan. Şoň üçin eger şolar ýaly etmändirek şular ýalyny bir oturup ýadyr düşünşip otur ha. Ne sen seniň taýlap bolan ýoluňda men hormat goýan, eger şu seniň hakykatdan watana bolan feýüňiň esasyny edilýän bolsa, şunam şeýle ýol bilen menen haýa diýen ýany bolsa, bu seniň taýlap bolan ýoluň. Ýöne şu ýolda kimsitmeň, adamlaryň mertebesine degmeň, adamlara da biram toslanan şyltaklar atmaň, gaýrat edin de toslap şyltak. Men toslanan şyltak atamok, men hakyky adam diýen. Bilemem. Siziň emine ýüregiňizde batyp elementarynda tam. Getiň soňunda şeýle bir zat diýin. Bir adam, meselem şol adama ynanmazdan öň, şol adamyň ilki bilen geçmişi hakda gyzyklanmagyna sen borçly, gyzyklanyp, şoň geçmişinde şo kim boldy ho? Nähiliň adam boldy? Dogry diými? Böyle. Orada şu soru bilen ustada jemläli, ene dinleýijilere de şu soru bilen berdik diýip hasaplaly. Goý dinleýijilere men şu soruň üstünde oýlandylar. Ene şatlyk şeýhifden ene şular ýaly soru diýdi. Hemmemizde bize de. Oýlanyň diýe adamdan geçmişini öwreniň, şol adamlar münasipmi, şol işler bilen meşgullanmagy, hemem gelip geljekde watanyň ykbalyna jogap bermäge diýilen ýaly soru da. Bir yerlikli soru. Orada şatlyk beren gürümlüňiz üçin köp sag. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda teýrek blogerlerden biri, ödem elbetde her hili pikirlerde öredýän, gapma garşy pikirlerde öredýän teýrek blogerlerden biri Şatlyk Şeýhi bilen geçirilen hökmetdeşligi dinlediňiz. Hökmetdeşligi jurnalist Allamrat Rahimpat bardy. Biz berip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.